Yoksa da o klastasın nefes başlık bolupdyr diýerler. Orunmamy? Yo orunmazar bolly. Öylemi. Dangar dili bilen dizetday. Hey. Orunmazar bollay dangar. Ene dile warsın bolýny. Ne biçin beýle boldy? O koşam aýaby Yo goruldy. bizim edaramda başlıkçıdan oku. Howa. Ahir ol başlık geldi dere. Aha. Ay tuwelimi ne el suratdan rajamam bilema ay. He. Ay qatiyaman epet dayaw dere. Be. Yetliganlı dere. Qatem sot ýaly. Ay o neme wi. He. O Tomsk'dan bir tohumluk ökünçe getirmediler mi? Nişkemi? He. Howa. Son şahın ayırda şonu göray. Oho. Be. Gelip kreslede oturdu. He. Kollektiv bilen tanış olacak bolýada. Aha. Turjak bolýar kresle bile galyp durdy. Oho. Qaparlayıp duruyor. He. Soğuyup durdu emme tarafından. Be. Aynoň etliganlygyny bilýänlerle oturan yerimden görleşäýin näy bular bilen kollektiv bilen nip. Ýollaşlar. Diýdi oli. He. Bir diljede ok çykdy. Oturuşu jygylanyrda. Ay bir de şu iş gaýdan niýesini jygylandan bilmäge ýetişmedik o. Ýa-ni oturan klasaşym nepeste. Putuz daraw diýdi. Nepes. Ora. Putuz daraw diýdi. Ay dangar. Ine ertir var gördük bolýar. Nepese ýem waçanna aylan bol otur. Orunmazar edip durun. Şu putuz daraw şin. A sen nire dedin o? Sen ögürtsen bolmaýarmy? Ay ha? O gir o senden dogumlala näil ol ögürtüp diýip durul. Muhteretsene. Şu men tapşyrdygym bolsun. Şu gaýdyp şolar ýaly. Zat bolsa birden başlyk. Sypdyraýsa sypdyrmagyn. Gelmeşgin. Ha? He. Beybe.